Diyarımızda zähmet üstünlüklerine beslenen kärhananyň hatyryny döwre we dokumen jamlary bilen öpçün edilen Türkmenawat paýtagyrjy kärhanasyny görkezmek bolar. Pähim paýhas maglumatymyny Prag ýylynyň ýanwar-awgust aýlaryna dokma kärhanasyna 3760 tonna naq paýta ýüplügi öňürli. Ýylyň başyndan bäri paýtagyrjylaryň gaýratly zähmeti bilen 127 milyon 621 miň manatlyk iş amala aşyrylyp, manat möçürine maýda görkezjiler boýunça meýnama 132,3 göterim ýerine ýetirli. Deýişe döwürde ýurdumyzyň içerki bazarlaryna dokma kärhanalaryna hemde daşary ýurtda sarp edijilere gymmatly önümiň jemi 134 milyon 92 miň manatlygy, ýani 5090 tonnasy uğradyrly. Önümçiliň ýoly goýulmagyny Günnöwür welaýatynyň Patar etaleje kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowatçy hasly çygmar bolup hyzmat edýär. Döwre we dokma kärhanasyna taýýarlanylýan naq paýta ýüplüginiň ýyl derejesine aýratyn ähmiýet berilip, deýişli hünärmenligiň gözegçiligini saklanýar. Kämil ensamlara dayanýan döwre we barlygyny çygmalyň şeýlede öňürleýän önümliň ýyl derejesini şalt we taky kesgitlemege uly mümkinçilik berýär. Kärhananyň agzy bir işçi hünärmenleri ýurdumyzyň garaşçylygynyň 33 ýyllyk bayramyny özleriniň münasip zähmet sowatlary bilen barýarlar. Paýtagyrjylar podugy ösüşiň täze belentliklerini çykaran türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza arkadagly gahrman terdarmyza alkyşlaryny aýdýarlar.